девушка из Кубат-отеля вообще, которая со столовой, я не знаю, откуда вы. Во-во-во, вообще, не знаю, были украшением этого танца. Так, ну что, фотография на память, давайте быстренько, а то у нас там, ой, очередь стоит. Так, ребята, пока повременим. Так, быстро-быстро, раз, два, три. Улыбаемся. Улыбаемся. А тем временем пока, Сердар, Зулейха, пока фотографируетесь, пока не настраиваются, хочу пригласить ваших одноклассников. Это ваши друзья, с кем вы росли с самого-самого детства. Итак, выпускники школы номер два и выпускники школы номер 11, одноклассники жениха и невесты. Прошу вас, выходите, мы с удовольствием вас приглашаем. Выходите, пожалуйста. Так, ребят, ну что, в чем дело? Так, это одноклассники нашего жениха, правильно? А, невесты! А где одноклассники жениха? И одноклассники, прошу отметить, здесь еще есть одноклассники мамы нашего жениха, школа номер два. Уже чуть постарше выпускники. И директор школы Ильджан, Иджан Кульниязовна, прошу вас, и классный руководитель Эльза Яковлевна, прошу, выходите все. Те, кто не имеет непосредственного участия в школьной жизни. И жениха, и невесты, конечно же, наши мамы прекрасные. Прошу вас. И очень жаль, что никто не аплодирует. Давайте сами себе похлопаем, правильно? Покажем, как это делать. Итак, не вижу одноклассников мамы нашего жениха со школы номер два. Прошу вас. Прошу вас, выходите, будьте добры. Директор школы номер два, под ваши аплодисменты. Эльжан Кульниязовна, прошу вас. Классный руководитель. Все-все-все выходите дружной компанией. Мы с удовольствием вас приветствуем, конечно, ребята. Ну что, я смотрю, почти все замужем и женаты, правильно? Да, да, да. С женами пришли. Это такая радость, на самом деле, ребят. Кто еще не замужем остался? Во-во, во-во. Вовки одни. Да. Но ничего, у вас все впереди. Но прошу вас, а где аплодисменты нашим учителям? И нашим директорам, прошу. И одноклассникам мамы! Аплодисменты! Это тоже вторая школа? Ребята, браво! Ну что, позвольте, ребят, начня, э, начать со старшего поколения. Конечно же, слово предоставляется директору школы номер два. Так, ну, давай, добрый вечер вам, пожалуйста. Agşamyňyz haýyrly bolsun, hormatly garyndaşlar, hormatly doganlar, dost-ýarlar! Şu gün Kulyýewleriň maşgalasynda iň bir şatlykly, iň bir bagtly gün. Menden ýatlatdy Gulyýewiň Toýluk bilen Ýangulyýewi maňa ýatlatdylar. Siziň ejeňiziň, dädeňiziň toýunda men şularyň nika şahadatnamasyny gowşurdym. Men şu günem, şu ýyl näçe ýyl geçdi? 25 ýyl geçipdir şol toýdan bäri. Indi şu günki iň nowbahar oglullary, baş ogullarymyzyň toýuna gatnaşmaklyk maňa ýene bir gezek miýesser edip otyr. Şularyň bagtyndan-da gowy bagt durmuş arzuw edýärin. Men şu gün ikinji mekdebiň okuwçylary şu ýerde. Men şoňa şat. Hemmesi boldular, hemmesi bagtly durmuşda ýaşaýarlar, hemmesi çagaly, öýli, işikli. Goý şularyň bagty egsilmesin, edil size ýaşlara etjek nesihatym-da, siziň diňe agzybirlik, durmuşda bagt, ýoluňyzda mydama şu söýgi uçuryny hiç wagt öçmesin. Mydam araňyzda söýgi bolsun. Eneňiz-ataňyza, dogan-garyndaşa, Watanyňyza, halkyňyza, özüňize, birek-biregiňize söýgi mydamalyk bolsun. Bagtly boluň, ýoluňyz ak bolsun. Siziň-de durmuşyňyza gelniňiziň aýagy düşümli bolsun, öýüňizde mydam toý depgeleýin, men gaty şat şuňa söýünýän. Yzy üzülmesin, indiki ogullarymyzyň toýlaryna barmak nesip bolsun. Indi şu ýerde okuwçylarymyz bar, menem klasdaşlarym bar. Ну что, девчонки, решаем, решаем. Кто из вас? Давай, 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 давай. Передавайте, передавайте. Ну так, кто у нас там дальше? Так, стоят красивые ребята. Ну что, ребят, вот иди сюда. Вот, с Вовой мы потом, Вова закончим. Иди сюда. Ты больше всех переживал, что... Алеш, переживал, что, говорит, по-моему, мы не дотянем до конца. Давайте вас пораньше. Ну, давай, Алеш. Так, ну что, Вова, давай, продолжай. Погромче. Самое главное, правильно. Так, ну что? А давайте все вместе. Три-четыре, как Кубан отель. Поздравляем. Три-четыре. Ой, нет, не дружно. Итак, школа номер 11 и школа номер 2. Кто громче? Три-четыре. Еще раз. Вова. Молодцы, молодцы. Ну что, фотосессия будет? Фотографироваться будем? А танцевать весело будем? Ну что, зажигает школа номер 2 и школа номер 11, а все гости, которые сидят в этом зале, будут поддерживать. И это еще не все. Пожалуйста. Köp sag boluň myhmanlar. Indi bolsa öýüne geldim nämetiniň klasdaşlary üçin. Serdaryň Züleýhan klasdaşlary üçin şu toýumyzyň myhmany ýurdumyzda belli estrada ýetişeniz. Türkmeniň Altyn asyry atly döredijilik bäsleşiginiň çäklerinde geçirilýän Ýakyn diýarym bäsleşiginiň ýeňijisi Hajygyz Çerkezowa aýdym aýdýar. Gülli daýza, Tolk daý, men bir aýtjak zadym bar. Gülli daýza diýip ejem diýerdi, Daýjan aýda diýerdi. Meň ejem iň gowy görýän ýegeni. Şu gün siziň maşgalaňyzda uly toý. Biziň nowbahar oglumyz Serdar toý edýär, durmuş toý gurýar. Oň görjegi gowy bolsun, alan gelnini size seredýän gelin bolsun. Hemem я хочу сказать, что много-много лет назад на свадьбе тети Гулли, где только я пела песню Джимми. И сегодня. Köp sag boluň. Berekella. Köp sag boluň. Tüweleme. Hemmäňiziň toýuňyza gaýtsyn mähribanlar. Şu gün toý gününde owadan ýaşlaryň şanyna edilýän ajaýyp arzuwlar toý gijesinde hasyl bolsun. Ýaşlar bagtly bolsunlar. Toý dabaramyzy dowam edýäris. Mähriban adamlar, mähriban adamlar, hormatly myhmanlar, şu taýda ýaş ýatynjalary durmuş toýy bilen gutlap, daşdan ýakyndan myhmanlar, dogan-garyndaşlar gatnaşýar. Biz ilki bilen daýylarynyň adyndan, Annaýewleriň maşgalasynyň adyndan toý gutlagyny haýyşt edýäris. Soňundan.